Aha, bärik serediň. Bir zat edip çyk sypyl ýöne gowja bildirmänjik meni ýigrenjetmänjik sypyl sypyl. Gowy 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 şeý diý şeý diý gidiber. Aýdym aýdym aýdaýsammy? Ha. Diý şeý diý şeý diý ýa şeý diý. Diý bir zat gözleýärler. Daway daway. Bir zat çykardy. Men aýdaýsammy? Hawa. Beýden bol. Ýa ýa, ýere ýalbarsa. Gel gel. Ýalbarsa taýda. Bende näme? Bende. Ýygdyrýan. Ýygdyram ýukladan. Ýukladanam ýuwduranam. Hawa. Size de mi? Haýsy dille öwrüldik? Şuny içmeli. Haw. Ýa, sen sen ýa. Gel aý bol. Ýygdyranam ýukladanam. Bedewadyr, eý, bol eý. Tur bärde. Yza düşdi. Aý, a. Agy, şeýdip hüňürdäp geljek bolsaň, işlejek bolsaň, gelmäniňiz gowy gyz diýip. Bolýa, aý kigenjedi. Bolýa, bolýa, aý kigenjedi. At üstüne. Gyz, ýegen. Hawa, sen bilen ýegen bolýa, oglan. Aý, kigenjedi diýmeli. Aý, daýza diýmeli. Dawa şu diýip goşup. Seret, Aýka, men has kalkdan diýdi. Hä, men ýene bir haltany bolýa daýza diýdi. Şeýle duran ýerinde men daýza nam ýok. Ber, ez ýanyna seret durma, düşündiňmi? Hany ser. Ýa şu duran ýerde Aýka gidiber. Waý waý ýa. Näme işleýäň eý? Täze okmydyň bekge. Ýa-da ýasadyň. Ýegdäňde bilýän-de ýasan. Şol bir otur. Näme işleýäň-aý şo? Näme işleýäň-aý? Ýa, balana. Näme işleýäň-aý? Näme işleýäň-aý? Ýa, täzeden ýasadym. Öýdüm kakam diýýär. Ýatyr barma. Bot bile. Sag çykyny bukulda. Bot diýseňem bukulda. Ýa. Garyňy dil duşan ýalyna şu birini saklap durduň. Bolýa salam aýt şo bagşa. Geçen aýlar ýyllar boldy. Aramyzda ýüzük. Gulşat iýjeň alaý iýjeň kereň alaý Gulşat iýjeň al içjeň alsana. Näme üçin ony özüňe meňzet näme üçin ony. Bolsa, bu mesele. Kaka şuna baraly diýdi. Kaka şuna baraly. Ýa gerek atdyma. Gapdalynda ýok ýüzüp. Gapdalynda hojaň kellesi şundak bilemeden bu gyra düş. Getirýäne bilemden. Doldur, doldur, öňüni doldur. Daway doldur. Doldur. Hop düşdi, soň nätden çykardyň dara? Diňe daşyny-da gör geçip oturtdyň-a. Diňe tikgeninden söýgün. Diňe tikgeninden söýgün. Düşündiňmi daway. Turup bir oturyp tik şulary. Gulşat, nirde sen o? Näme men gelemde öýde bolaňok sen? Näme men gaty bir gowy serraýyny? Depejiň donan ynsan. Kaka. Haw. E, öýde ejemem ýok. Gulşat bir käse çaý demläp ber-ow. Kaka. Jaň etme diýdim dara ejeme kaka. Jaň edýäň dara. Senem mara siňek ýaly bolup iş görýäň-ä maňa. Dagany bar çaý içsene bu kä çaý içip bolýamy bolanokmy diýip. Kaka gowy ynsan. Öý gitmediňmi? Gowy näme? Aç bir tükürip. Gyýyp gitmediňmi? Näme gyýyp gitmediňmi? Ýok gitmedi. Ýok gitmedi. Ejem aşhanada çaý gara ataýynmy, gök ataýynmy diýýär saňa. Goý, ejem aýt, öňki atýanyňy atyber diýip. Ýok, ýok, howlukma gyzym. Seret, Lilijan, howlukma. Gel ýaly, kakama gel. Ýalan dünýä! Gitdi. Hop, daway, ýör. Hoja halypa erkin, erkinräk git. Gör kaka. Şo kaka diýende bir deme. Kaka çagyrdyňmy? Ýok, ýok, çagyramok. Bak, işiň bilen boldy. Owadan men alyp bermeli. Boldy. Aý çagalaň işi haýsy saganam bolupdyr muny Aý togsan bor näme bolupdyr muny Aýdana bir geçip känmi Bermejek muny känmi daway Wiý goça bu aşyrama gudaçylyga gitjekde senem alyp gitjek diýdi. Şeýdýär ne ne gudaçylyga? Agyş obada öýde bir ýere goýda şular. Bolar, bolar. Senem alyp gitsin. Ey bolar asyl gidibersinler. Meň näme işim bar ol täze aýallar bu. Özüm gitdim şol ýere. Baralyp şol gaýt bul. Gitdim onda men. Hawa, dur. Gulşa. Gel, däde, bir gasyk däde, alalım. Gidýäsmi, gidemzokmy, yzyna goýaýynmy eşigini? Gidýärse gidýär, pahyr. Gel. Ýaňy daýzalara köp gatnaýaň. Ejeň gitse sen, sen öýde bolsaň ejeň gidýär. Ejeň öýde bolsa sen. Ýaňy daýzalaryňa köp gatnaýaň.